Orta çyka halk saklamaly. Kim suwada? Sen suwadamy? Ay Allah dawa ýokarda iň ejiz seniň içinde görünýäň. Şoň üçin seni gorandyr da. Malades. Nesibe alýaň, nesibe diýilýär. Iň kiçisi bularyň içinde söhbet bu klasyna garasaň. Ýedi galdymy? Ýene biri galýar, çäre ýok indi, şol gidip oturýar-da. Muny näçe sadap? Ay bir sany Serdar, Garabekli Serdar, ýakyn barly päwa ýylyň galdyrdy. Ikiňe 10 dollar goýun, ikiň göreşjekmi? Gel ber, daway çyk sıra orta çyk. Marly päwa gel, şu Marýalyň Marýaly ýerden gel. Akbyrly gitmedim, geldim, gel bäri. Şul ikisine adam bir 10 dollar goýun şul ikisine. Biri Garabek, biri Mara. Ikisem gowy göreşen olan adam şular. Adamlar şular var ya. Bular görüyorlar daha olasan atyp finaldan ýykylyp çykdy da. Elleş. Döwlet pälwandan Garaýakly Döwlet Kuwatdan 50 50 50 manat toýa goşa diýdi 250 manat. Döwlet sag bol da toýlaňda gaýtsyn. Seňem gapyňda şular toýlar kän bolsun. Ata şol ikisi özüň gowja seret, gowy göreş bolýar şol ikisiniň göreşi hazir. 10 dollaryň baýrak goýulýar şol ikisine. Atda ýene bir jübüt barmy? Barmy? Mergen ýykdymy? Gel Mergen. Mergen ýykdy, gel Mergen, kerkili Mergen ýykdy. Söhbet maňa adamlar şul oglan okuwçy ikiçisi bir oňat ýetişip gelen oglan çeper çaryr şul oglan üçinem. Gowy göreşýär adam şul oglan. Ýa-da gyzym kijaň päwan oho. Ahally päwan bilen Merdan şiriň ow düşüpdir ha. Hany? Ahally päwanyň ama ýetigany ýerinde da güýçli päwan da. Ol Atajanyň ýanynda başy ýaňky 10 dollaryň päwanlary. Ýaşyl futbolka päwan Serdar päwan Garabekülden, Babajan Taganyň garşydaşy Mardan. 10 dollaryň baýragy adamlar şu iki pälwanyň. Hany indi görüşgin kyn ikiňiz. Äre çäre sudýasy bar. Äre çäre sudýa bar. Marly pälwan biz ýerde gapdal düşseň hasap edilmeýär diýip arka degirmeler. Göreşer diýim, daway. Göreşiň prawilasyny hem aýdaýyn saňa. Ay Türkmen galadan mı? Ay olam onda Ersal Päwan Ersallardan o Türkmen galadan o zaman. Döwran Päwan alyp gelende Döwran Päwan barmy? Oo, ay sen geldin mi? Özün gelen görüne bana. Oňat mı sana mal geldin dost? Bana ay özün görüştürjek al başa. Tayin oluyor. Ha boldy boldy. Boldumy? Adamlar çepe çaryň atly Serdar Pälwançy deňiz çykarandy. Gel Serdar. Malades gel. Marly Pälwan. Marly Pälwan gelin bäri gel. Serdar. Mana 10 dollar Serdar alyn çepek çalyň. Nesip etsin Serdar al. Murat daýaň okuwçysy. Marly pälwan gel sene minim oňat göreşen pälwan seni men görüp ýörün baryň toýlarynda da. Adamlar Lebaba toý berip boş gitmesin. Boldugyna şu ogla 50 manat berjek garşy bolmasaňlar çepek çalyň adamlar. Şu oglan üçin myhman pälwan üçin sylap gelen üçin. Alym pälwan adamyň toýuna geldiň boş gitme pälwan adamyň toýundan. Ýene göreşdirýän Marly pälwan seni azajyk garaş dynjyňy al ýene göreşdirýän. Baş baýragy tutjak pälwanlar taýyn bolup, basdasyna görnüberiňler bir öküz. Iki jenede goýarsa bol. Baş baýraga men özüme göwün ýetdi diýen pälwan bolsa taýyn boluber. Bir öküz baýragy bar, baş baýrak, baş baýrak, baş baýragy. Alym sen olar göreşdiren okma olara. Göreş otymy? Aý, şörden şular aýralda. Hany, aý, öýle köme. Men aýaklarym basyp ýatyrlar, atdy gepletmäge oýna bular o. Aý, gaçsaňlar aşakdan o. Toýa goşan myhmanlar bar şu ýerde. Kakajan agadan bir öküz. Begarapdan bir mal. Alym Hajy 100 manat. Bally dogan dogany bir mal. Sadylla pälwan 50 manat. Öý tarapyndan 17 sany maýda mal, 3 at, 9 million pul. 5 sany mikrowolnowka, 4 sany uldukowka, 3 sany manty gazan, 3 sany 100 dollarlyk maşynka. Aly pälwan atasyndan 1 million. Remezan Öwezden 1 mal. Garagum kafeň eýesinden 1 million. Serdar dogandan 100 manat. Atajan Nalokdan 1 million. Babuş Mehmet Saparowdan 100 manat. Kassap Hozakkadan 1 million. Serdar Toş 100 manat. Murat Pawlik 200 manat. Uly Çar pälwan. Akylly pälwan, gel akylly pälwan. 1 million. Pälwan meýil ýany o nesibedir. Jeýhun Toçkadan 100 manat. Ýaz pälwandan 10 dollar. Azat Aşyrdan 40 manat. Çarwandan 50 manat. Öwez Murat Kiprden gelen Babuşyň dosty 20 dollar. Çar Jumaýewden Gylyç pälwan agasy 2 million. Agmyrat Çardan 100 manat. Serdar Çar pälwan ogly 100 manat. Agam Bereketden 1 million. Çar dogan Metdiýew 100 manat. Ogly ogly 100 manat goýdy halypa. Toýly tälimçi 50 manat. Toýly Zidan Orstetden 50 manat. Kiçi Çar pälwan 1 million halypa. Halyk pälwan 1 million. Usta alym. Kerkiden 5 manat. 50 manat. Agajan pälwan 50 manat. Gurban Pire 1 million. Jumagara pälwandan 1 million. Kılıç ortam çık. Gylyç pälwandan 1 million. Döwlet pälwandan 50 manat. Öyle 4 tane video çekmeli, 4 pälwan aldı. Adamlar şimdi 2 pälwan var, dengelipdir bir, Döwran pälwanyň ogly. Bular ne var, onun küçükler öne tuttur oturma al toy uluyor. Döwran pälwan gaty görme, her işte toyda tapukça 20 at vereli pälwan olar. Razı ol. İkisi tutsun mu ya? İkisi mi? Ya ben şunu etmez adime desem tutuyorsun ikisi mi? Her şeyine 20 at dedin bana. Yok yok ineyim tutturacak ya tuttursam o orta bulaşık alıyor. İkisi tutsun diye ikisi tutsun ata şöyle görürsün. Al iki yıl boş gitmem toydan bana. Kim dedin de? Kim bile kim görüşmeli bileli akıllı pehlivanın Karayaklı pehlivan görüşmeli hallardan okutsa. Olan bir gün benim İlyas görüşmeli. Kovasını kayısı yıksa atın finale çıkıyor adamlar 4 pehlivan kaldı 28 pehlivandan. Baş bayrağı tutacak, hani baş bayrağı tutacak pehlivanlar yok mu ya? Orta pehlivanlara koyup koyuyorlar çok kadar. Gelin arkadaş, o din baş bayrağı tutacaklar bu orta çıkın hani kimin geleni görelim. Ay Duran pehlivan oğlum, ne ben ne diyeceğim, tutsun deyip duruyorlar. Malades ikinim, illeşin ikinim. İkinim pehlivan ol malades. Baş bayrağı tutacak pehlivanlar çıkın orta, hani baş, baş bayrağı tutacak pehlivanlar. Hani karasalarına beyaz bir olmadan erkin var, köpeğe de pehlivan başa tutacak, ağlat olmalı akıllı. Sulardan soň mu? Ay boldan da sulardan soň diye deyince otururlar. Ay şöyle azıcık adaldı değil mi? Doğup kaldı. Ön güzelim görüş görelim. Treşke dakikaları görüş görelim yoktu ya. Oğlum, çağır çağır gazetesi halk saklama Allah kim onun gazetesi? İlyas geldiğim çal çal dol da İlyas Sayat'tan çekişten mekan okutsa. Gazetesi Kerkil Pevan Mergen Pevan. Bana Kerim Pevan geldi bas söyle. Bana dez Kerim'ine Sayat'tan Kerim. Akaldan Ağlar. Ay bari ki hani orta Pevan'a olacak sen gör nedir olur? Akaldan Ağlar, Sayat'tan Kerim, Kerkil'den Erkin olmalı. Hanağa Erkin Pevan, iyi verin Erkin'e. Kurban ağa, Kerkil Erkin abi iyi verin. Bäşim ba. Bäşim ba Sayatlı. Az karasına konuştu. Ay şulardan sonra var ya bir mında ortanı orala gayretini buldu. İnşallah aytmağındı gerek. ha. Haýsy ýykdy? Ahally pälwan ýykdy. Finala çykdy adamlar Ahally pälwan. Atyň finalyna çykdy. Ana bu jigiden sraz bellediň, boluň çalt-çalt boluň aýylýas mergen. Halky saklap durma, şimdi meni ýa ýykdyşdyň diýip otyr. Begenç pälwan Aziýada çempion Begenç Ýagmyrdan hem 2 million toýa goşup geldi. Begenç sag bol dost toýlaryňda gaýtsyn. Gapyňda şunýa toýlar kän bolsun. Aý, şo bir murda göre saklasana. Sakga tutdurma. Şony oranla göreş alyp baryp bolanaý. Sakla göreş aýr aýralla. Aýralla göreş alyp bolana kimiň näme edip oturyny bildi ala. Aý gaýrat ediň öwrülip çykyp durmaň oňa. Ya kanka ya az dakika aýtdym aşylar çedaý diýdim az dakika da ýok bitden hile aýtdy onuň. Az dakika şöyle o tutsa ağzı barsın ya kalkın son bolmasa aýrys boldun soň başga göreş ýok. Öyle gul göreşlere başýasynda. Ya kalkly myhman pälwanlar gelen bardyr şoň üçin bir malýan goýdum az dakika ýene gel diýip aýtdym okuwçylaryna. Ýok bolsa çäre ýok. Aýrys gutardy. Goý uly malyň tutjak bolsaňyz geliň az dakika ganaýla. Ýakada goýjak adam, ýakada goýjak. Ha, Bunun dökülip ki, soňkyny belli edeli. Azat, gelin oturuň aşağı. Davut Pälwan Kisar okuwçy Davut. Şöyle gel Tileşka. Davut Kisar okuwçy Davut gel şöyle. Az dakika bir iki, iki saniye olsa mal koyacak ha. Dört tane etsin. İki saniye için olur olur ver dolayık bayrak koyacak orada mal koyacak ha. Dörtten geçsin bulara. O çıkar alım. Karayıktır Ağacan ve Haşidir Ağacan görüş verecek mi? Ağacan ve Erkin ve Erkin gel gel görüşme ne oldu onlara? Başka yere görüşmeden olmuyor hemme saydı otine yasullah. Gelmese bolmuyor diye. Son başka oyuna koy tutturacak gel diye sona gelmese diye. Hem baş bay baş bay adyňyz var ha. Çare yok çıkaymalı. O var ne gelsin İran ne gelsin tutaymalı. Baş bay deyip tutmuyorlar başka toylarda. Gelmeli o taşın için. Erkini mili, ağacanı mili, beşmi mili, şu toya gelaymalı. Şuna öyle görüşüp adam şuna hemmeden. Gelmeli şöyle. Ya dört adım et az dakika, dört adım et ya altı saniye oldu. Sonra katı görüyorlar adamlar ben şuna tutturmasam halifalar katı görüyordu. Ya sekiz et az dakika ya da dört et. Bol dördün sözü. Ya bunlar koyun koyun. Yok başlıklar belli olur. Oturuň aşağı. Ay tapa, diyor okuwçy bolsa görüşmeli bulam okuwçy. Çäre yok uşak görüşüp gelen soň yak akallygına garaň, 90 kıladına garaň, Serdara garaň, 57 kıla. Tutda çäre yok o. Okuwçy bolsa çykar görüşdür o. Bar yak az dakika gana var okuwçy bolsa görüşür bolsa çäre yok o. Galan, ay kıra çıkın var galan gayret edin var. Sol, başı Baş sayrak baş yazın az dakika şu pavalını ayırmalı diye. Santra görüştürüp milletten sıradan ayırmalı son. Diye baş pavalın pavallar olmalı ortada diye. Ýok, başga gören şulardan soň başga görjek. Atyň finalyndan soň. Döwran, 250 müň manat goýla ogluň bilen şujaga şolan saýadyň çempiony kene. Maryň çempionyny görüşdirjek diýä. Soltanyň ogly. Döwran, iber ogluňy. Baş şaýraga çykjak pälwanlar geliň wara ýa ýene bir gezek adyňyzy aýtýan-aý. Gaýrat ediň-aý. Men az çakga çenli pälwan bolmasam, pälwan bolmanam çykartym-aý. Şunça adam tutulsa. Döwran bir gezek göreşip beräý senem-aý. Göreşýämiň? Başa göreşýämiň? Aý gel bir gezek göreşip beräý. Erkinem çagyrtdym, Bäşimi çagyrtdym, gelenok-a men näme edeyim. Owa şolar başa göreşmese bolmaýar diýýär. Başa göreşmese olar bolmaýar şolar. Ýa gat tutan päwärler gelmeli. Gyzlar geçin oturalım. Erkin göreşýämiň, malades. Erkin aga ýazyldy, Erkin gel. Erkinem ýazyldy. Häzir şulardan soň belli bolýar. Bäşim saýatly Bäşimem gelmeli diýýär. Bäşim pälwan. Bäşim gelse dördem bolýar, soň başga baş pälwanam ýok, şol bolýar, şu göreşjek pälwanlar şolar. Bä, gel Erkin pälwan, malades. Hany Bäşim pälwan. Gel gel Bäşim, aýda otyrlar, ýokardan aýda otyr kileşkedäkiler. Ýaşuly pälwanlar aýda otyr gelsin diýip. Döwran göreş beräý, Döwran. Döwran göreş beräý, geläý. Ýok, adyňa soň at diýen baýrak goýýas özüňe-de. Dördüji ýigidem Gylyç Döwrany goşalaý, Döwran bir bar, bir baram bolsun içinde. Boldy ýok, mana şular, ol şol alyň ýanyndaky pälwanlar Aýrylyşyň bolsaň baş şaýra goýjak. Alym. Ynam dördüjem döwran boldy. Gylyç jüwde diýip taýynla. Hawa döwran çykdy. Dört sany pälwan boldy adamlar. Bana gök Montana sportiwkada döwran pälwan hemme tanyňyz Mark Türkmen galadan. Ine bu ak futbolkada gögüş Erkin pälwan Kerkiden, ýaşyl futbolkada Azat pälwan Ahal Bäherdenden. Ak futbolkada ýerli pälwan Kerim pälwan. Dört pälwan göreşmeli başa. Menem nesip etsin ol. Indi boldy şolar aýryp Özüň näme etdiň? Özleri razy bolsa elleşsin bolmasa bije çekmeli. Razymy? Boldumy Erkin? Kerim razymy? Malades daway boldy. Adamlar özleri elleşip pälwanlar. Azat bilen Kerim göreşýär. Aý. Şolara e, bir minut göreşmän baş pälwanlar. A, ýa dakika. Göreşdirme. Ara dakikada diýsin o atyň kara baýraly. Diňe ortada 4 sany baş pälwan göreşmeli. Başga pälwan garmaly orta. Başga pälwan gerek däl. Boldy gyzlar sizlerem indi başda gep tutmaly ekeniňiz boldy ýadatmaňlar. Adamlar şu 4 pälwan jüýt bolan üçin öküziň üstüne 2 milliona goýan ýene-de. Bir öküz 2 million boldy baş baýrak. Aý ýöne göreşdirmäň şu baş baýraklary. Şulary göreşdirmeli däl diýýär. Ýa dakga göreşme diýip aýdyň, daňyşybersin owa göreşmeýär. Alym, zahwat etseň-ä dikeldip garaşdyryp oturmaz halka. Aýt bu ýa bir minut ber ýa-da zahwat et. Ýa minut ber özüň aýt bir zat et. Aý adamlar şu ortany saklamasak nähili göreş etseňem peýdasy ýok gyzygy ýok. Şu göreşiň bar soň. Gaýrat edip azajyk düzgün tertip saklalyň-a. Daway zahwat o zahwat garaşdyryp oturma. Bir yerlerden suw tapyp gaýtsaň alçalla. Çarykda şöyle kararlı oradan çık. Ýa orta çyksynlar, orta alır. Aýtjak. Birinji ýerde şular var ya, buraya 2 milyon ädilikçe göreş bolsa ýene kaldıracak bayrak koyacak final baş bayrağa. İkinci ýerde de Mulla Kamur da Çerkes öyle şunun var. Zahvat koyuyor şunları alın. Zakvat koyuyorsun abi şöyle üstüne ayır çatıra ortadan. Daha kuşak, daha kuşaklar daha senin baş bayrağı. Razı olmasa koyuyorum. Ça Davut Pehlivan gel kişisel okusun Davut gel çağır kız oraya. O iyi sattın seydim oğlu diye Davut gelmedi diye sana Davut Pehlivan. Lenteden yuva geçmeyenler diye pehlivanlar. Sizlere değişti lenteden iyi de geçinler. Lenteden iyi de geçinler lenteden. Erken, karnın çişirme değil. Senin kafanı et karnın çişirme. Ana ana atın finalde zakvatçılar adamlar. Bir kerkili bir sayatlı süper valla. Yok yarın final diyor Tina. Final akarlı pervan karası Tina. Boldu da İlyas Pervan'ı sanatır geliyor. Ha İlyas Boldu da deyince kalıyor. Akarlı Pervan'ın birinci ikinci yere görüşüyor. İlyas Malades. Dinler deyince son son verirdim ya ertiyor sonra oturmam. Kim ta kim ta diyeyim. Ya siz bu okul pervan. Mari'nin baş pervan, Dövran pervan, Mar Türkmen kaladır. Karşıdaşı Kirkili Erkin pervan. Öne şuna baş sayılan birinci cüvde adamlar. Arslan yıktı. Arslan Pervan yıktı. Şimdi yan akasının pervanlarına tanıştırıldı. Ya siz bu okul pervan adamlar. Adat bağımlı diyorlar. Akalın, Bekir Denitan'ın pervan, Türkmenistan baş pervan Erzurum. Karşıdaşı Akut Bokul yerli pervan, Kerim pervan. Sayat'tan, Beyazıt Serdar'dan. İkisi ömüm görüşmüş pervanları. Yine ikinci cüvçülerim. Yokudun davası söylesi pervanları. Valla at öňrak süşe. At öňrak süşe, sägel öňrak. Ýokarrak. Ýokarrak kaldyr ýene ýokarrak. Baş sayrağın üstüne öküzülen 2 milyon da öküzü 2 milyon üstüne üyesinden yine bir saniye yine kompleks ne yapıyorsun? Mantığı öyle bir ödüm bir şey sakal üstünde dursa oluyor diye. Yine sol koyuluyor. Üstüne. Yakın orası tutacak deyip gelen başbakan olsa Ullakan bir dağ serkesi var o balkandan bu balkanı yok duran. Gel verme ulpa yakın orası. Ullakan bir dağ serke birinci bayrağı şu yakanın. Geliversin tutacak bayrağı. Dayanç bayrağı. Çarakta şol olan kayırsın oğlu. Bir kutuda kalak aç bu dayı Aç şunu. Dayanç orta çıkınayım dayanç. Kimdir görsünler kaçtaşadır. Adamlar yakın orasının çadağını düğün olukta tadılıkta Türk dünya boyunca Kuraş'tan çempionat geçirildi. Dünya şampiyon olsun ol. Şu Şah serpayına yön olan Kerkil dayanç var adamlar şu olan için bir çemek çalayım gol Liverpool pervanlı nasıl olur? Dünyanın şampiyonu oldu. Şah serpayına da iyi olsun oğlum. Şunu olanı bir serka ay, dünyanın şampiyonu bir serka deyip durmalı koyalım. 1 milyona yanında. Adamlar yine de 1 milyon koyasın bayrağın üstüne. Bir serka 1 milyon oldu. Yine karşıda da dayanış bana. Dayan, o dayan değil mi öyle? Aldı mı? Ana bunu bağlar, gelin bağçını, okursun oynan bağlardan. İkinci yerden bayrağını her ikinci yerden. Bir mahalle öyle kayısı falan oldu dersin. Atana kuşak görüştü, bula yakın tuttun diye. Kayısız, dünyadan ne yüzüne eğlendin mi ya? Valla de kayısız falan oğlu, bir mahalle yolda adamla çevir çalıyor. Başladı, başlayana kadar kararlar adamların üstüne. İkinci yerine 250 manatla bir köynek madem, ne etsin. Mal alyp beriňler gaýsy bagan onuň malyny alyp beriňler malyny. Berdim berdi gitdi. Hana ortadan azık o şerde kamera çagyr aýlak görkezip aýlasyn diýe yzdakylar görnenok diýe. Bärde görnenok diýe sabanlar. Öne çykyp göräýdi şulara da bir gezek. Aýlan göräýo. Aňyrkylar al. Aňyrka boldumy? Ýok indi talap ýok, ýaka talap ýok, hiç haýsyna-da talap ýok. Diňe şu baş aýrak görüşmeli. Maly getirip bersinler. Maly getiriň eý. Darul kameradan var. Dur da hiç belli olmaz bunlardan. Kim al? Sabır gel sabır et. Ul Çary halypamyzyň ogly Meýlis 250 manat baýrak goýýar Sabura. Göreşjek bam Sabur bilen, öz ýaly ol. Ana Gaýys baba ogul üçin bu çemek çykaryň adamlar ýaka göreşligine okuwçylaryň finalyny alyp şol oglan. Garaň adamlar baş şeýle garaň. Hana Azat pälwan Kerim pälwan. Ikisem şular güýç pälwanlar adamlar. Olar da ýörmeli, tutmaly tutmaly, duýarlar dura. Döwran pälwan göreş ýörmesiler daway. Atyň finaly Ahally pälwan bilen İlyas inim daway taýlyk görür. Ýak ýak göreşdi sabyr diýen nirde? Çarak gawun meýlis goýdy diýdim ha. Ha boldy sabyr göreşýär 250 manat. Halypamyz Uly Çaryň ogly Meýlis pälwan goýdy Meýlis gassap şoňa. Öý ýetenem 20 manat goşup 350 manat boldy şolaň baýragy. Alyp goý. Baş pälwanlar göwne degişeliň baş pälwanlar. Boldy teleşkadan amal. Atajan pälwan bar sudýasy. Farhat Atajan näme boldy? Äre çäre diýe. Boldy erkin diýe. Birinji final. Döwran pälwan sözümizi ýykman görüşip berdiň. Sag bol. Gitmege zyýany ýok. Ha? O baýrak. Erkin garaşýar. Adamlar bir finalist Erkin pälwan boldy. Azat bilen Kerim pälwan göwnüne degişeliň. Ondan anatada ikisi ýaman gowy göreşdi bularyň. Bir bir boldy adam ikisi. Ay meni aýdyp ýadadym ay şular. Ay gaýrat ediň ay toý bulamaň ora. Sawur ýykdyma sawurma. Ay mejlis oňluga goýmandy saňa mänim nesip etsin. 350 manat sawur üçin ol. Şular aýryň aşa gidäň ay gaýrat ediň göreşdirjek şu uly pälwanlaryň içine garjak däldi. Atyň final gel orta daway çykyň akylly pälwan. Adyň näme? Akylly pälwan gara futbolkada adamlar Ezber pälwan. Atyň birinji finalisti. Garşyda Saýatdan İlyas pälwan Mekanyň okuwçysy. Mekan pälwanyň. Ýykanda at berilýär ikinji ýerde şular. Ikinji ýerde de bir mal berýäs. Üçünji dördünji ýere atyň kyla gelip pälwan bilen mergen kerkili gelsinler de baýrak bar. Göresiň. Atyň finaly adam adamlar atajaý adam pälwanlar. Gara futbolkaly pälwan Ahaldan Ezber pälwan diýär. Garşydaşam Saýat çekişden Ilýas pälwan. Şulaň ýykanda at berýäs, ikinji ýerde-de bir sanak mal berýäs. Üçünji, dördünji ýere göreşjek pälwanlardan haýsy ýyksa, bir sanak mantygana berýäs. Derkar ýanyna bar tanyşdyraly. Ýaňam tanyşdyrdym ýene bir gezek giç galan gelen odur. Aýdy geçeýin. Ýaşyl futbolkaly pälwan Merdan Şiriň ogly Pälwan adam. Garşydaşy Kerkiden Mergen pälwan, Gara Gurbanyň okuwçysy Aryk Gurban diýerler. Olam üçünji dördünji ýere göreşýär şol iki pälwanam. Azat pälwan Kerim pälwan göwnüne degşeli. Sizler näçe emel edip göreş görkezseňiz baýrak bärde galkyp oturýar. Poçta deste priz soraýar aljak aljak gal diýip. Sizler emel etmeseňiz baýrak şo durşuna durýar. Onam aýdaýyn pälwanlar. A gördüňiz-ä Kakajan agaň toýunda Kerim bilen Rahmanyň göreşinde näl bolup gitdi. Hany pälwanlar daway göreşiň halky gyzdyralyn ha. Ümsümlik bolup galdy aý owadan göreşler bolanok. Men ýaly owadan göreşler ýasyn nesiller bol aýrylyň tek soň owadan göreş tutjak pälwanlar bar häzir. Gowy göreşler gidýär häzir. Daýanç, daýanjan otur. Daýanjan otur. Ýene bir ýere inim çyk ortadan, orta çyk. Bir aýlansana. Görsünler seni. Bir mal bilen bir milyon goýduk şul oglana. Daýanç, Kerkil daýanç pälwan. Bir ortadan aýlan diýim. Başladymy üçünji dördünji göreş başlap dur oýla. Kerkil pälwan bilen Garabekli pälwan. Näme boldy eka? Äre çäre diýýär. Sudýa bar adamlar. Dawa edip oturman gyradan sudýany diňläp otyr. Bir sany gowy duhowka goýan gel. Öz öz derejäňizi bilip geliň ene pälwanlar. Uly pälwan geliber uly pälwan. Ine bir bakarsan bir 5 milyon awa. Azat a? 4 adam goýasmy? Azat geldi, Medip geldi. Emin geldi. Gel Azat. Emin gel. Ýene bir oglan bolsa oldy 4 sany bolýar. Ana kerkir öyle hala ogly oldy. Ana 4 sany. Uldan goýaly, uldan goýaly, gowy goýaly, goýaly. Ha bunu başa oturma, sizler saz lesadır. Näme boldy ýanakda? Ýanakda näme boldy? Ba sudýasy ba çözerler hadi. Hiç kim davada oturma. Pälwan oglan hemme göreşi gören oglan şulam. Aýtdy diňläliň adamlar sudýaň aýdyldy gutardy. Boldumy? Mergen pälwana meň çykarandy. Gel bäri Mergen. Boldy boldy gutardy. Azat pälwan sen birinji final. Erkinden azat göreşmeli. Aýdyldy gutardy. Şuny alyp beriň. Gel bäri Mergen kerkil Mergen. Alyp bersin şuny. Çanak azık. Adamlar ne şu pälwan var ha. Alpinski mekdepde Ahalda, Herik galada Alpinski mekdepde okap ber. Ýaşakgaň toý çeňgel şulan adam atyň 28 onuň içinde üçünji ýeri adam adamlar şulan var ha. Ortada göreşin orta tomaşa edip görüňler bir gezek hem gep beremlerdir. Hakyky şulan pälwan onuň geljegi o okuwçy adam. Şu kerkil pälwan üçin bir çemek çalyň adamlar. Vay berenim alnym nesip etsin. Alla nesip etsin. Mergen pälwan çepek çalyp ol bol. Al Mergen nesip etsin. Malades pälwan. Dastoýn oglan hakyky pälwan oglan şul oglan. Indi bu şunuň şu duhopkany goýýas şu dörtde duhopka mı? Boldy kim bile kim göreşmeli? Emin pälwan bilen Kerkili Azat bilen Kerkili met göreşi Eminlenem Kerkili Han aga ol ady näme ta? Ha Begenç. Boldy Begenç göreşi. Çykyňlar orta, daway pälwanlar orta çykyberiň. Jüwdüňiz belli bolup çykyň orta. 5 milyonlyk duhopka oýnaşylar adamlar. 5 milyonlyk 10 milyonlyk duhopka şul. Çykyň orta, mana ortada goýuň ozal. Adamlar hiç kimler razy olmaýar baş şaýrysy şu oglan ýadakdan şu oglan mine çagalymdan bile şu oglan döw ýalagyny tutdy, öz ýalagyny tutdy. O ýok, dawa ýok ýalakka, ýene ýalakka diýip men üçin boldy. Adamlar boldy, şo bolan bolsa boldy, dawa etmäliň. Tutjak diýse, öküz ýalak edip ýene şol kişide ýene baýrak goýan men. Ondan dawa etmäliň, bolan bolsa boldy görüs. Gutardy. Hiç sudýalar elini sowatmaň, pälwanlar gaty görmäňler. Daway, hani ýene dört oglan diýdi, hoppa görüşýän. Ýalakka ýaly duran pälwanlar ýaşyl futbol kol Adat Täjik Garabekden. Garşydaşy Messi Argentina futbolkada Medw diýen kiçi Medw şul Rozmyrat pälwan. Ana Derkan da pälwanlar. Guşakdan oturan pälwan, küple goýan pälwan, Begenç pälwan, Kerkili Han pälwanyň ogly. Garşydaşam Emin pälwan, Garabek Güjümdaşy sowhozynyň sport turizmiň 4 ýyl talyby adamlar şol oglan. Olara şular dörtsi duhopka görüşi, ýykanda 10 milyonlyk duhopka gowşurylýar. Olara atyň finaly, atyň finaly aly ýalňyşan okma. İkinci ýerine duhopkaňa ikinji ýerine baýrak berersiň. Bu zat goýarys. Dörtsem güýç bäber 100 manat pul goýarys ýa mantygadan goýar bu zady. Owa, ay 50 dollarlyk sakgal alýan geçen ikinji ýerine. Şerde toýa goşan myhmanlar bar. Gylyç pälwandan 1 milyon, Döwlet pälwandan 50 manat, Begenç Ýagmyrt pälwandan, Çekişden Aziýadan baş pälwan 2 milyon, Maksat Arap Gyz Eskerden 50 manat, Gurban Murat Çokay zawoddan 5 summa. Toýuňyzda gaýsyn myhmanlar. Adamlar ýagşy metdi diýen adam goýdy, guşak görüş, wolla görüş, ýaka görüş, saharak bolsa emadin tapady ýok ekende şoň üçin wolla görüş eden bir gowy baýrak goýalyň baş baýrak başyna. Baş baýragy tutjak wady wolla görüşüň. Näme goýar? Ne şul alma, alma diýen döne şul ne? Mikroval, mikro näme? Mikrovalna goýup peç diýär. Ýa jüwdet goýsun da tak. Wolla görüşüň baş baýragyny goýla şonda. Ýok häzir da aýt taýyn olsun. Ana ýalakka ýa-da pälwan başlady. Argentina futbol kol pälwan Medim dünýä çempiony garşydasy Azat Täjik olan Türkmenistan çempiony Garabekden. Birinji jüwçe Duhopkanyň. Gowy göreşçi pälwanlar şul adamlar. Azat Garly pälwanyň toýy 2 milyon goşan edip toýuňyzda gaýsyn Azat pälwan. Ýaka göreşiň Ýaka göreşiň çarygyna oturan Daýanç pälwan bir gelmeyle garşydaş gelmese baýragyny berjek geliber diýip orta. Ay 5 makka bolsa haýyş edip görersen tutdururuz. Halasly 5 makka, 5 pälwan. Daýanç pälwan bilen göreş berjek mi? Ay göreş bermeden çare yok adamlar daýawa daýaw diýmeli hormatlymyz şunuň göreşçin bir sal awtomobil berdi. Bize ne için bir mahalle 1 milyon şunuň bermäli. Dogry däl adamlar. Dastoýly olan gaçdaşa çykar ta şuňa. Beren baýragyna bir mahalle 1 milyon adamlar çepek çalýar şular alolanda. Dilapda balyk düşýän olanlar. Näme üçin bir maşyn beren ola bize bu olak bilen milyon bermez duralım oňa. Getir bari. Gel bari daýanç. Dastoýly adam sen, dastoýly olacaksın. Gel bari. Gel. Bana ne nesip etsin oğlum. Malades. Bu çevreci adamlar dünya çempiyonu oğlum. Mağazdan benim adamım. Dayı o mal getirip benim adam. Teke dag tekesi. Hany atyň final göreşiňe atajaň pälwanlary. Ahally pälwan, Ilýas pälwan göreş. Bolanok diýemok. Hany Hudaý haýsy ýere şoňa diýip bir göreşini. Birinji gezek görýän göreş. Ýene birini goýarys. Ýene birini goýalım ýa jüýde öz goýalım. Daýanç pälwanyň maly al beriň al daýanç. Daýanç pälwan nesip etsin dost. Al onda nesip etsin. Aýla ortan aýla daýanç. Daýanç bir ortada toýa mutlak gör ýadygärlik galsyn. Daýanç bu toýa mutlak gör toý gutla pälwan adamyň toýa. Toý mutlak gör. Alalım telewizorda gepledi. Dayı utanıyor diye azıcık diye. Televizorda su için dur dedim. Hala görürsün pehlivanlar. Ya atın final görürsün oturalım. Öküzüň finalçylaryň Azat, Erkin Pälwan, guşakdan şöňler. Oşular şuýla haýsy ýykmasadan göreş ýörmeli guşakdan şöňler. Ýene şulara seret şu tuglata pälwanlar totuny ýalak. Ýene şoňa 4 sazdy şoňa ýene bir tukap goýýar. Gel ber 4 pälwan. Bir baba can gara ekden. Ay marly pälwanlar sizlerim göreşilýär goşulýarmy? Gel ber gel babajan gel. Ýene bir sam mardan bir bana goşuldy. Daýança kerkiden. Ýene bir olan otur. Dört olan bolýar. Gel gel sapa gel. Ana boldy dört pälwan oýla. Orak gel ara. Özüň jüýdedi gör. Hatta şu şu hatta gel şuradan gel. Ya yine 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 sonra dört sahasına koyuyorlar. Onda sonra şükran. Bu dört jüydeleri yine dört sahasına koyuyor. Susma. Sonra dönüyor kılıç. Geç dayanç ortaya. Geç diyorum gel orak gel. Allah. Aşılar jüyde dik koyalım ne görüşmeyin Jüydün belli koyalım jüydünü. Marlı Päwäwlen orak birleşdi, daýançlaryň Garaýakly Baba can elleşdi. Ana gowy jüýt doldy, guşaklaň alyp, taýyn bolup duruberler. Baş soýlan adamlar, baş soýlan pälwanlar çykan doýla. Kerkiden Erkin pälwan taşla jagap taşlady ba. Ahal Bahardan Azat pälwan, Azat bağım diýerler. Şular yıkanda bir öküzden 2 milyon bir sanalam man, mantıkada olsun ya. İkinci neden bunu mal değil mi? Bir mal ikinci neden. Ey ola görüş. Ey. Orakıl, kuşaktan görüşmeli, den dansıyıp durdular değil mi? Evet, danışta otur. Dayansına bağlanca silen kuşaktan karıştırıyor. Babacan yani var ya kuşak danışta oturuyor. Yok ben sayı içinden bazen onun içinde bazen sonra böyle geç geç Hem oldu. Sayı içinde oluyor bazen var içinde. Hey azak da. Gelme sana. Ana başladı görece adamlar. Denedim görece. Ana. Aha. Oldu. Akıllı pehlivan insanındı. Adat pehlivan. Öküde kılın. Toy okulu dedi oğlum. Öküde kılın. Azat pälwan, Erkin pälwan, Erkinçiniň bir sag bolsun aýdylyň bir dag ýaly pälwanyň daşynda durdy. Erkin sagady ikinji ýene-de bir mal bermeli. Azat bir toýam gutlap goýber bir pälwan adamyň toýy bir ýatlanyp göreş geçirip otyr. Mä dost toý gutlap goýber. Toýlap bolma. Mydama lebaryňa toý diker. Sag bol. Malades Azatdan hany pul bereli. 2 million pul Azat puluny alyp tek. 2 million alyp tek şu mantyk adam gylyç alyp gelip tek şuna bana. Şuna aýtdyk üstüne. Ben Ya ikinji ýeriň baryny gelmeli. Azat şona mal öküzem gelýärdir. Alanam nesip etsin. Hany öküz getirin adamlar öküze. Geçirip görün. Ben öküzde. Ana adamlar şu toýuň baş pälwany Ahal welaýatyndan gelen Azat pälwan boldy. Azat pälwan üçin çepek çalyň adamlar. Ana Azat nesip etsin. Ay şu ýaýraklara jübütler ýaýradyp goýaly. Öýe bu hemme topbak bir ýere düşüp galdy bular. Bu tarapdan çykýar. İkinci ýeriň baýragy Erkiniň pälwany, Erkin pälwan baýragyny berler bir mal. Erkiniň maly, daýaw bir mal berin Erkin pälwana-da. Her getiren Erkin baýragyny getirerler häzir. Ana sudýasy kim taş atyn. Atajan. Bir minut goýmalymyş ýylgalar ýykgyşmada zahwat diýär. Atyň hünä özüň aýt ikisine-de. Aňyrdaky pälwanlar Derkanyň ýanyndaky pälwanlar. Erkin pälwan baýrak alan adamlar Erkin pälwan üçin çeper çaly ikinji ýerine. Erkin al nesip etsin Erkin pälwan. Babajan bilen Daýanç pälwan başlapdyr ana. Olar ikinji kurugam o ýerde alymyň ýanynda. Mally pälwan bilen Sakarly pälwan. Ana şu dördüsini gelin beräýik ýaňky dördüň. Şöhrat, Atajan molla, iki sanam barly diýdi gylyç gördi. Olara da şundan birini goýarys, baş şu şu baýrak, şundan bir sanak goýarys. Şulam duhop köne boňat. Mana şundan birini goýdum. Tamam oğlum. Mally pälwan ýeňiş gazandy. Elles Orak. Mally pälwan bir jübüt sen bolduň Garaşör. Sen ikinji jübüdiň şular haýsy ýyksa şo gula göreşýär. Aý şony bulamaz, e, bulamasaňlar e, çarakka. Ýanyňyzda dur ýene geçirseň hemmesine. Boldy goýdum göreşersiň. Bediz näme goýuň? Baba hana sabra näme goýuň? 50 manat goýdy şolar göreşersiň. Göreşiň daway pälwanlar göreşiň. O aýtdy bilýän ýykdy birinji ona haýsy ýyksa Babajan bilen Daýanjy haýsy ýyksa şu güne göreşýär. Adamlar kerkil Daýanç babaň gördüňizmi? Guşak göreşip tutýan durarsaňlar ýak ýakaň başlaýlan baýram pälwan şolaýla. Daýanç babaň guşak göreşem göreşýär. A Kerim pälwan toýunda orta pälwanyň öküzini alyp şol oglan guşak göreşde. Ýok äre çäre diýýär. Sudýasy bar ýazakda bar boldy. Dogry şol äre çäre. Atajan şile gysdyrmaň widan hüjreti geçiren ýalak. 5 minut garaşyňlar. Orta gitmänkä, orta gitmänkä. Adamlar Atajan atyň finalyny zakwat goýýasmy? Ine göreşiň baş emini Gylyç pälwanlaryna maslahatlaşdyk. Adamlar narazy bolmaň. Haýsy daýaw bolsa ikisiniň güýji deň geldi şola haýsy daýaw bolsa 20 minutdan hem geçdi ýykarsa. Narazy bolmasaňlar şol ikisini hakyky dikdak göreşdirjek. Razymsyňlar şoňa? Dawaý ikisini zakwat göreşdirýäň. Ahally pälwan bilen Ýarak az dakga. Sakla baş göre sakla. Saklaýyn bir daha sakla dikel. Silerem dikele. Dikel derkan. Daýançyk dur goýber. Diňe şu atyň finaly görün adamlaryna. Final aşağı otur baryňa. Ýok diňe şu final gören gylyç haýsy ýykgany şulaň. Hudaý haýsy berdi şoňa. Atajan olsun garma dik koydum baş hakka gör göne. Ýalňyşdyrmadam. Ay bular maksatda 28 olan içinden saylan şu ikisi adamlar. Şoň üçin final görüşü şulan direkt ikisinin görüşünü göreli. Hani Hudaý haýsyna berse şoňa. Akylly pälwan bilen saýatly pälwan. Akylly pälwan tut eliň bol. Başga göreş goýma direkt ikiň göreşini goýla şoň üçin çaltrak boluňlar daway. Ana, daway İlyas ikiňem akylly pälwan bol. Halk sizlere garapdy, ikiňe garapdy. Atajan, ikisine kakdy ber bol dedim. Sonra da, yok sonra da kakdy ber ikisine. Dikleşmeli. Al tereze kesine tereze agram ölçüyor. Hey bolun ha ne ettiniz ha Atacan? Kıstasana reski ne oyna oturuyorlar hey. Oynama gurlaşma. Bol pälwanlar ikiňe ikiňe çalt çalt boluň sizlere garapdy. Ayırma elini bir daha ayırma ha. Gylyç özüň barsana ýanyna. Aýt ikisine de düşündirip. Yo dik dur akaly pälwan tutsun al oğlum. İkisini deň deň ýalysdyr deň. Hey koy vermesene ha. Men ölmeýin akaly pälwan elin aýyrmyn da. Futbolkadan ayrın. Ay men ikiňi çalt tutup çalt ýykylşarsyň diýip halk saklatyn. Başga göre sakladym o. Muny aýtmaň ora. Näme ýaň toýa goşan etdiň ha? Ony tutjak mı? Azda. Onu yaşını garaş, vonikler gel otur. Yolda. Garaşa. Akylly pälwan ýalysynda. İlyas, tamam. Myhman bala elin tuta tutjak olsa. İkisi aldıkla. İlyas. Akylly pälwan ýazylsa soň eliňi aýyrma, ýak ýalda bol dik göwerdedem bolýa. O nätme, tutaý eliňi, tutsaň aýyrma eliňi. Ýene bir gezek şony. Ana bol tutuň-da. Halk size garap dur. Sizler okuşa oýnapdyňyz. Oturajyk. Pälwanlar size garap dur halk hemmesi. Indi bu azap etdi 28 bolan üçin iki çykdy diýen aýryk gözden bir hil da. Göreşen olar gylyç göreşdirene Mihman pälwan gylyç il aýyrsyn düşündir duýdur bir gezek boldy. Bana tapawut ýok azabymyz köýer-ow 28 bolan üçin ikisi saýlandy indi näme diýeyim men bulara. Ýok baýragy aýryp goýardy indi gel bir näme da tutlaýyn diýip otyryn da. İlyas sağ. Başladı mı kılıç? Oldu mu? Başla! Hadi İlyas. Ana! Hadi. Anam oldu. Elleş pehlivanlar. Gel bari. Akıllı pehlivanı okulcuların içinde atı konuşturmalı. Gel bari akıllı pehlivan. Gel İlyas pehlivan sana ikinci yerde de burmalı dedik mi? Malçılar İlyas'a burmalı kalp verin Akıllı pehlivan adam tayı getirinler tayı. Atakalyanlar. Miyet fula adam zahvat diye. Miyet fula adam zahvat diye. İlyas gel malyňy al İlyas. Atajan silen jöwdüňiz elleşdiňiz mi? Kimde kim? Ankara boslu diye olsa tutýanlar Ankara şadım. Atajan öz çöz goý elleşip dur. Akıllı pehlivan gel atın al. Atakanlar. Jeýhun akuşa İlyasa 100 manat üstüne goşan maňyzda 28 oglanda saýlan çekişden özü. Oldu mesela yok. Konuş. Benim çepe durma çepe. Şöhrat, Şöhrat, Yok yok ara çağrı. Şöhrat. Yerde basışmak mı yedim? Ol kişi näme aýtýar? İkinci duhovka, ikinci duhovka. İkinci duhovka olur. Onu bularım yine üçüncü duhovka, üçüncü iki. Olur, ova. İkinci iki bana bulur. Marla olur, karışıp tira. İlyas, gelin bayrak al kida. Pul koştun mu pulunu? Meva gel pulun amal. 500 batlı bir mal. Adını İlyas Pervan'a uçurmalı. 28 lira onun içinde çıktı. Bu çipe alıyor ya şoğlun. Mekan o kutuda sayatlı. Bayram Çeksin kutlu Mekan olsun. Pervan'ı. İlyas Alın nasip malades. etsin. İkinci yerin bayrağı sol. Birinci yerde akıllı pevale atın geliyor atın komşu değil oradır. Aldy galdy. Sul, sul bayrak, tay bayrak, akıllı pevale komşu bayrak. Toyda oturan Bağmırat'ın kayınlarının adına koyuluptur diye. Akıllı pevale alın nasip etsin. O. Alın nasip etsin. Soyadın kömeğe koyuyorum. Ana duhopkan, üçüncü, üçüncü duhopkan kıl. Atacan molla ulen kaçtaş. Kim Atacan'ın? Marlı pelvan değil mi? Kaçı? Atacan, ana Atacan pelvan. Güreşe tamaşa edin adamlar. Gök Türkmenistan bir bakın Atacan molla. Garşydaşy Marly pälwan ady näme bilemok. Hany bir mary bir lebap. Hoppa. Näme boldy tas? Äre çäre diýýär. Sudýa we äre çäre diýýär. Ataşka beýle täzeden gaýtala. Hey Döwlet! Gowy Onuň ikinji jübüdi muny alymyň ýanynda görüşdi. Şonuň haýsy çyksa şoň bilen görüşýär. Mollaň görüşini görýäňizmi adamlar? Rekord goýuldy. Aldakka zahwat mı Azat bilen Medow? Boldy dik görüş. Zahwat görüşmeli. Azat Täjik bilen Medow zahwat görüşýär. Olar derkar olar hem eminlen olar ikisem diker zahwat ikisem. Şularyň dördüsi bir bir krukda dördüsi. Olar hem zahwat derkar ýykgyşmada çäre ýok zahwat diýär. Oho! Atajan malades. Ýaky burup gidişiňe bar Ataşka. Üç galamaz güýji iki özüň tarap otlyň. Hakyky aýdyň burup gidişini gördüňlermi? Malades Ataşka. Molla oglan o, malades. Mally myhman bäbar kim oglandan ýykylan ok namaz oglandan ýykyldyň. Döwlet. Döwlet. Ýo ýo duhowkalar klubda dört adam bar. Finalda. Ay derkar ol kişem göni zahwat begençine eminim. Adatlar olmrat metrem zahwat. Aha han babajandan. Hadi. Bolan ok däl, sudýa we äre çäre görüşdi. Oho, o ýerde bir Şöhrat ýykdymy? O ýerde Şöhrat, Şöhrat bilen Atajan görüşýär. Azık dynç al. Götün götün degirdin arkasını degir babacan. Toýa goşan pälwanlar bar şurada. Gylyç pälwan 1 milyon, Döwlet pälwan 50 manat. Begenç Ýagmyr tarapdan 2 milyon, Maksat Arap tarapdan 50 manat. Gurbanmyrat zawoddan 500 manat. Azat Garly pälwan halypa çekişden 2 milyon. Ak Muhammet Kassap 500 manat. Toýuňyzda gaýtsyn. Hey dayı babacan. Tut yalnız ne yemedi? Atajan sen bu Şöhratly guşakdan soň ýaşul pälwanlar çagyryp bir toý toý serpon toý gutlajak diýerler hemmede. Ortany oralyň gaýrat ediň aý. Aý menem şunça toý gördük, munýa toýuny nätdi olar? Aý otursaň oturaýsaňlar gaýrat ediň. Hydyr Gaýjykdan 50 manat, Borisden Baýramdanam 50 manat toý goşup geldi. Sag bolda sizleňem gapyňyzda şunday toýlar kän bolsun. 2 5 ýyl 50 manat ber. Berdiş. Şuny ýykdyk keýin manat. Men internatda okaýan, alyn emne seýersin. Boldy indi galan gaçaý goşulmadyňyz, ortany dinala. Indi ýa görüşdiňde boldy görüşmäňde. Hadi Atajan molla öyle Şöhrat bagan finalda şu Peçkan finalında şolar. Haýsy ýyksa Peçka goşulýar, ikinji de Berdiş biraz berersin ona. Hemmesini görýärler. Finallar kaçırmayacak oldu. Final esas final. İçeriden alıp dur abi. Ha orada gördün mü? Kaçmıyor ha. Sesen bir oluyor. Ha onda hiç yere kaçmıyor. O yerde bir yere Orada bir var ha. Boldu mu az dakika? Kaçtı? Olmaz. Ol. Bir video mu diyor? Ulan kaçıncı boldu? Ataş komu. Boldu. Hani arabayı satacaksın? Aa. Ana muhalleyle şükratın konusuna kalan adamlar. Muhalleyle şükratın konusuna. Ayşe. Şükrat mı? Boldu. İlle. Şükrat gel atacak gel ikinci yerine de at verir. Ne şunu at verin lan şunu. Şükrat da şunu alıp kakacan al şunu alıp versin de. Şükrat alın emniyesi yetsin. İkinci yerini muhalle da verelim muhalle. Muhalle ne vereyim? Muhataş. 20 adına. Alın emniyesi yetsin yine koyarız. Sağ ol. Tamam hadi birader hadi. Haydi. Zahvat etsek oluyor ulan hem şey etmen oluyor dikkat etmen oluyor. Atacan tura. Bana şu Atacan'a 100 mi atmayla koyuyor yalı olan karşıdaş. Kim görüşü? Elle söyledim. Haysülü görüşü Ataş. Molla bile mi? Oldu. Oldu görüş. Radyo olsan oldu. Vallahi adamadın mı? Ay bana. Molla indi, indi de itil kızdı. Üçlük balansa. Ataşın da itil indi kızdı. Der çıktı şöyle yolda gel otursun. Yıktın mı? Nasıl oldu? Ya da kaçınırım zakvat koyuyor var ya. Yamanı kurtulur. Şu yede Can sağ ol canım. Annesi yesin. Ana zakvat görüşü anlattı. Emin Pavan'ın Kerkil Han Pavan oğlu zakvat çalar öyle. Emin Pervan, Birinci Pervan. Emin Karabek, Birinci Pervan Kerke. Olan ikinci cümlem Adat bilen Roz Murat öyle miydi? Şunun dört samza kuat tutmalı oldu. Arkadaş. Aha. Kerkil Pervan yeni salandı. Bir genç Kerkil Han Pervan oğlu adamla çal. Bir genç kardeşim. Kılıçından soň göreş goýmaly ýaşul päwallar çagyryldy orta. Bu toý gutladyp. Boldumy? Boldy de. Elleş. Kerkili daýanç pälwan ýeňiş gazanypdyr. Marly pälwan bilen göreşýär. Marly pälwan 5000 galas dynjyny alsyna göreşýär. Dayancı aldı, dayancı aldı, dayancı. Gylyç, ýaşul pälwanlar çagyraly başga göreş ýokdy. Şöhratly boldy, ýykdy. Oňa köp gazyp gitdi, biziň oglany ýykdy. Molla ikinji krukda oýnap berýärdi da. Atajy da suwa çümeni aldyr bildirmeýär näme edeni. Onlar gayret edin. Dayaçla kim görüşmeli? Daýanç bilen göreşip Marly pälwan göreşmeli. Daýanç dynç aljak diýdi. Medow bilen Azat çözülsün. Soň ýaşul pälwanlar çagyraly. Ýaşul pälwanlar orta gelmeli pälwanlar. Meniň gözümiň görüp oturyny aýdyp gitjek, şolaryň taýlyk köwüň orta çykma. Ýokardan gaýdaly, Köýten dagdan Lamur pälwan. Kerkiden Arryk Gurban Han pälwan. Soň 5 maga tumadyryn. 5 maga. Üç, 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 Kerkiden şol üçden görüp otyryn. Halasdan Bir mutlu. Tut düşmez ayır ikisine. bir mutlu atdy Azat Täjik bilen Rozmurady. Ýykgyşmady ikisinden aýyrmalydy. Düşmez yıkmışsın. Ha, tutuşmaz ama. Tutuşmaz ikisini ayırmalı diye. Halas'tan Bersin Pervan. Ben gör oturalım. Başka da gelen Pervan o da Aydınlara yattı. Çık kalmadı toydu. Son Karabek'ten Sapar Pervan. Aşyr Pälwan. Başga Sapar Pälwan, Aşyr Pälwan. Yusuf aga, Jumma Murat Pälwan. Mekan Saýatda, Saýatda na. Kare, Kaydotina. Garly Pälwan, Kaýgysyz Merdan Şirek. Başga kim bar? Karabekden. Murat Kerwen, Begenç Kerwen. Çykyber orta. Soň Saýada geçeli, Saýatdan Gyrdan pesden gaýdyp bereli, Adat Garly, Mekan Pälwan. Başga kim bar? Bel Arap, Uly Çary, Kiçi Çary, Çarwandam. Soň Halyk akga, Allaberdi akga, Annamyrat jiňňil. Ýaly. Aý bu Gurnamagyna toýa kömek edenlerden bar. Serdar akga bar, Myrat aga bar, Kakajan aga, Atajan aga. Hany ýaşuly pälwanlar geliberiň tek. Başga ýene kim bar a? Darganatadan Aman aga, soň Öwez aga bar. Juma pälwan bar Darganatadan. Geliberiň orta, ýaşuly pälwanlar. Allaberdi akadan aýtdym. Saýatdan başga aga Döwlet aga Döwlet geldi. Garly akadan aýtdym a, gaýgysyz garly aýtdym a. Atajan aga aýtdym, Atajan aga, Kakajan aga. Sakardan Aman aga, Juma, Juma bolma treni Jumakka. Başga kim galdy ýene? Allakga, Halyk akga. Başga kim galdy? Ýaşuly päwallar geliň ene. Daş töweregiňize göz aýlaň. O, geliň a. Gel gel. Begmyrat aga. Hany gitdimi Zahwat? Hany Sapat şöyle şundan görene. Zahwat göreceğim. Aha. Hani yine başka at tutulan yaşıl päwallar geliň a. Çarwanda, Merdan Şirek, Mekan. Gel gel orta gel at tutulan päwallar. Yusuf aga, Yusuf. Garabek. Çarwandam. Serdar akga gel gyzan Serdar. Murad aga gel şu toýa şuny ýaly bolmagyna ýardam beren Ýaşuly päwal geliňler hemme. Hop. Aýtdym Aman aga, Öwez aga, Juma pälwan hemme. Üçüsi dargatdy. Geliň siz hemme, geliň. Hemme hatara duruň adamlar geliň hemme etrapdan gelen şu ýaşuly pälwanlar häzir ýeke-ýekeden toý gutladyp, bir Bamyrat toý ýesi barmyň? Bamyrat şu ýerde eken. Hemmäňe toý gutlatjak häzir hemme adam. Bir ýaşakgadan bir tirsegine galsyn sizler bir. Berseň aşak düşer indi boldy. Batareýa getir. Geliň başga. Bir dakika geldiňmi bir dakika çykdymy? Saklaly ho saklaly. Hemme söyle sakla dikelden hemme görüşem. Uly baýraklar alyp, adyny, ýakasyny tanadan pälwanlary ýatlap baýrak berip otyrys. Hawa. Hemmäňize durmuşda uzak ömür arzuw edýän oglanlar. Hawa. Toýlar märek bolsun. Allah razy bolsun. Namreke sag boluň. Geplejegiňiz bolsa mikrofony geçirin bir kagyz gepleýäňler. Hany kellesi abatly abatly. Berdim, giydirdim. Beyaka söz oraya beyaka. Ha şunu giydireyim abi. Şaraka. Ceyhun. Bir dakika söz ver. Beyaka söz. Gadyrly toýa gelen myhmanlar, şu gün Saýat etrabynda gaty dabaraly, uly, beýik dabara berilip dur. Şu dabaranyň sebäpkäri ynha Ýagşymyrat dostumyz Ýagşymyrat Metdiýewiň adyna hormatlanyp dur. Ýagşymyrat dostumyz Hudaýa şükür. özüniň döwründe türkmen göreşde at-abraý gazyp Türkmenistan döwletimizde beýik derejeleri goýup, beýik derejelerde göreşen pälwan. Şonuň hormatyna ynha Türkmenistan döwletimizde uly hormat bilen beýik beýik derejeleri goýup, Şonuň hormatyna dereje geçirilip dur. Ine şu dereje Türkmenistan döwletimizden ähli pälwanlar, halkymyz gatnaşyp dur. Şul halkyň hormatyny hormatlap, ýaşulynyň hormatyny, derejelerini hormatlap gelip duran ýaşulularyň arka ählisine, şu derejeleri gurnan ähli ýaşululara Ählisine şul gelen myhmanlaryň adyna minnetdarçylyk bildirýäk. Sebäbi uly dereje Türkmenistan döwletimizde beýik derejeleri gazanan Ýagşymyrat dostumyz beýik dereje gazanan pälwan. Şonuň üçin biz köp minnetdarçylyk bildirýäk. Özünem göreşinde ömrüniň başyndan başlap a ömrüniň ahyryna çenli türkmen göreşde beýik dereje görkezen pälwan. Şonuň üçin ähliňiziň adyndan minnetdarçylyk bildirýän. Ähliňiziň adyndanam şular ýaly derejeleri gaýtalanyp durmagyny haýyş edýän. Sag boluň. Aý aňryna. Ros, ros, ma. Bana, bana, bana. Ceyhun Hakkı. Dur, dur. Namur Pehlivan'a da söz veriyorum. Bir dakika. Gadyrly toýlanan myhmanlar, Ýagşymyrat Metdip diňe Türkmenistanda däl, bütin dünýäde özüni tanadan pälwan. Şony ýatlap mana Babuş ogly ýakýan bir oňat göreş geçirip otyr. Toýlar toýa ulaşsyn. Inim, ataň syladyň, uly il sylar seni. Toýa gelen eziz myhmanlar, mana şu gün Ýagşymyrat Metdiýew dostumyzyň ýadygärligine şuň ýaly mana ogullary, dostlary şuň ýaly toý berip, toý edip otyr. Mana toýa şuň ýaly Lebabyň iň zor pälwanlary hormat edip gelipdir. Nesip bolsa şu toýlar ýene gaýtalanyp bilsin. Şu hemmäňize jan saglyk. Mamyrat ogluna aslannoý. Soň bir ýene dostluk. Atajan aga. Atajan sizlere minnetdarçylyk bildirýäs pälwanlaryň adyndan. Hemşerileriň şuň ýaly organizowat edip muny bu zat etmegem prostoý zat däl, kyn zat. No şu sizler şuň ýaly hereket edipsiňiz, hyzmat edipsiňiz. Mana şu gün Lebabyň hemme palwanlary gelip şu Ýagşymyrat palwanyň hormatyna gelip mana şu toýy gutlap, seredip, tamaşa edip otyr. Hemmäňize jan saglyk. Nesip bolsa hemişe şuň ýaly toýlarda oturmak hemmämize miýesser etsin. Toý bolsun. Aý sag boluň. Sag boluň. Esasy şu Bamyrat indi sag bol saňa ataň şiri gurmasyn esasam mana Atajan gurnamçy Kakajan hemmäňizem myhmanlar güler ýüzli bolanlar hemmäňize janyňyz sag bolsun başyňyz dik bolsun Allajan Ýagşymyrat nebeden tirsegine galsyn Allajan şu gezek ýatlamalar köp bolsun toýlar köp bolsun toý köp bolsa Pälwan köp çykar. Pälwanlar menem çykyp dursun pälwanym. Hemmäňiz sag boluň şu tiräk geleniňize şu Arr Gurbandan Arr Gurbandan Saparyň hem sag bol. Berekella Atajan sizlere hemmäňize ogullaryňyza çaga hemmäňize ullakan minnetdarlyk bildirýän. Berekella ataňy ýatlap şu ýaly toýlary doýursaňam bir Alladan etsin. Nesip bolsa ogul toýlaňda, agtyk toýlaňda Hemme doganlaryň, hemme nämeleriň toýlarynda oturmak hemmä nesip etsin. Toýlaram toý ulaşsyn, Allajan bara, görjegiň gowulyk bolsun. Hemişe şundan toýlarda duşan adamlar, hemmäňize şular ýaly toýlar nesip etsin. Şul bara, Ýagşymyrat dostumyz üçin tutulan märekäni gurnan ähli ýolbaşçylaryna minnetdarlyk bildirýär. Şu ýerdäki halklaryň adyndan hemmesinden. Bagmyrat, Bagmyrat pälwan. Şu Ýagşymyrat dostumyzyň dowamyny dowam etsin. Bagmyrat pälwan. Seniň ogullaryňa, gyzlaryňa-da şuny ýaly pälwançylyk miýesser etsin. Dowam et, dowam etsin. Ýagşymyrat dostumyzam tirsegine galsyn. Saýat etrabynda şuny ýaly pälwanlar köpelse köpelsin, kemelmesin. Hany dowam et, dowam etsin. Hemmämiz el çarpyp gutlalyň. Sag boluň ýaşuly pälwanlar Allah ýalkasyn hemmäňizedem. Sag boluň sag boluň. Bamyrat aga, sen seliň janyň sag Hany indi bir göreşe başlalyň. Rysgyň bol bolsun. Gelmeden janyň sag bolsun. Myrat aga. Ataşyla final göreş. Bulary. Alım. Şulara da seret. İki sany gowy göreşiň uly pälwan öz derejäňi bilip gelmeli. Iki sany mal goýýan. Uçak göreşe. Gel, özüň derejäňi bilip geliberiňler. Gel meň ýanyma geliberiň özüm aýdaryn. Birisi Emin, birisem Babajan garşydaş şol kişine. Meň ýanyma hemen şol kişi elleşiň. Şöyle haýyş edip Akos aýtsy bilen. Babajanlymy? Babajanly Akos, Emin bilen Begenç daway göreş. Näme? O çarykda. Kişaryň ogly Şatlyň adyna toýa bir million goşant geldi. Gowy göreşen oglany oýaşyp bir million goýdum mana. Böljegem däl. Kerkili Mergen diýýär, Kerkili Mergen. Mergen, Kerkili Mergen nirde? Kişaryň ogly Şatlyk goýana bir million gowy göreşen oglany goýýar. Mergene garşydaş Mergen nirde Kerkili? Ýaş oglan bar okuwçy. Hey Ceyhun. Bular tutup ýere çanak goýulda. Çık. Az beni. Ana öz gelsin ha Mergen, öz gelsin ha Mergen gel. E otur gay kiçiler. Ataşçılık bolýar mı Mergen? Bolýar mı? Elleş. Otur aşağı. Ay bular ne yaptı? Ay bir min göre saklasana bular ne yaptı ha? Çıksana ne yaptı bunlar ay? Hiç kim tutunamaz Bu ne tutunan bayrak koyama o için adam. Koyama şonaydı hadi hadi oynayın gidin oklara yapışıp yatıyorlar ha. Elleştin mi? Görüş 1 milyon bayrağını. Nasıl attık koysun koy, ikisinin bayrağını koy. Olar bular ma mala göre satıyor, mala göre satıyor. Elleşti. Sudya ziyada kova, payvanlar sudya zulmadı görüşmem. Men yıktım, men yıkıldım diye gelenim men onu çözem okson. Sudya gelip aytsa soň aýdan ne etjek men? Bir mala göre satıyor, yağda kan da payvanlar. Ak kolakla koş payvan sayıttın karşıdaşı Babacan. Bir mala bayrağı başla. Oldu mu? Elleş. Babacan bir mal alıp berin malçılar. Şuna bir mal alıp berin Babacan'a. Babacan mal alıp talep görüş görüş. Görüşecek diyse görüş. Bir diş ne mi koyayım talabına? 100 manat koyuyor talabına da. İkinci malın züğüt emin. Çık ortasına karış durma. Çık koy çık. Çare çare diye su diye su. Tekraryan pehlivan, Karabit Mokal pehlivan, çekiş sayat çekişte kuvvet pehlivan. Karşıdaşı üzüm darsın, sakodan emin pehlivan, Allah murat pehlivan okutsa. Ataşım varlı pehlivanı son kısa olacak, final göre solum. 7 milyonluk dukap kolum arzan da bu öküzsen bakar ziyaredir. Otur. Danışta otur. El sudya boşasın. Geçer geçersen aynı. Oldu yaktı. Gel. Aman su, ağlam şolar su diyor, böyle 1 milyon bayrak var şolam. Ay yıkandı bana bereriz bayrak. Evet. Ay tıkkıradan gayret edin, ay küçük olan koyuyorum başka. Bakın çıkıyor bayrağı. Onu toyama. Alpanның güzel pehlivanın adından toya 20 at koşup geliptir. Sağ ol güzel toyluğunda kaçsın. Kapıyla sünya toylar kän olsun ya. Çeçetten alır bütün. Oy men görüşüp duram men de aýdyp dur. Aha, hani birine kuvaç pehlivan. Sudýasy bar, äre çäre diýýär. O göreşem äre çäre diýýär. Näme boldy? Ay boldy aýyr elleşiň onda. Az dakika näme boldy aýyrýamyň? Aýyr onda toýdan topukça biraz bereli. Begenç pälwana bermeli bolýar duhowkany ýykdyşmasa. Boldumy? Razymy kiňem? A? Daýanç pälwan ýeňiş gazandy. Daýanç pälwana duhowkany gowşurmaly. Gel Daýanç. Ikinji ýerde-de bu zatlar. Mana şu duzunu alyp ber, ul duhowkany alyp ber Daýanç. Mally pälwana näme berýän ikinji ýere? 50 manat diýen. Mally pälwan nesip etsin al. Daýanç pälwan, şuny alyp ber şu duhowkany. Adamlar çemek çalyň Daýanç pälwan üçin. Ine finalist ol şol. Al nesip etsin. 2 500 manat goýupdyň-a talabyna, Babajan. Mal galdyňmy? Mal gal, malçylar. Ýa birinji göreşiniň malyny äkelip beriň-ä onuň. Birinji göreşinde bir mal aldy aýaňa. 100 manadyny ber getir bana. Haw. Haw. Al, Babajan nesip etsin malyňy al. Getir ara, beräýsinler. Ana, gel bäri Medew. Ikisiniň güýji deň gelse ine, Emile bilen aýdyşdyk aýyrýas. Her aýdyşda 100 manat berýäs-de, Kerkili Begenç pälwana. Haw. Gel bäri Begenç. Duhowkany berýäs. Nädip aýyraýyn ha? Gel Begenç pälwan. Indi bar-a, şuny sene sene. Näme diýýäňiz? Öz Emin pälwanyň mal oldy. Eminiň maly bilen bir Medew senäň bilen görüşmeýäň Begenç bilen. Barýa. Alan görüşsek baýrak goýjak ikiňe. Bar ikiňe bir mal goýýan. Görüş. Bir zal tukapgaňa. Adamlar kerkil han pälwan ogly tukapgan oldy. Han pälwan kerkil pälwan gutlaryň al nesip etsin. Ay, aýtdym ha eminiň malyny beriň diýdim ha. Mal çekilip bermese mende günä ýokdur ha. Boldy, Baýram. Kim Hazan? Ezber diýe ahally. Ezber diýen ana ýak Ezber bar ahally Ezber pälwan ýerinden turana. Ahally Ezber pälwan. Sen göreşseň gyradan 1 million pul goýarlar Şöhrat bilen Saýatly göreşýärmi? Nepes Ýagmyr goýýar şo Şöhratla göreşýärmi? Indi bolsa men adyň goýupdylar. Ýok, ony gyradan haýyşyny goýupdylar. Ha, şu çaly, şunu çaly, şunu çaly. Görüşýärmiň, myhman balam bir zat diýäýsene. Görüşýärmiň? Aý, owo diýip aýda, men saňa garaşyp durun. Boldy illeş bar görüş. 1 million nepes ýagmyr goýýar şol kişi görüşsin diýip. Mana ma, ýaz goýber berdiş. Ha goýar. 50 manat Azat goýýar, Azat pälwan. 1 million 250 bolsa şola goýar. Şulan baýrak 1 million 250 müň manat boldy. Toýa goşan myhmanlary ýatlap geçelim. 53. Begenç Ýagmyr tarapdan 2 million, Maksat Arap tarapdan 50 manat. Boldy gel. Gurbandurdy zawoddan 100 manat, Azat Gany Pälwan halypa 2 million, Akmuhammet Gassap 500 müň manat, Hydyr Gaýyşly 50 manat, Borisdan 50 manat, Azat Pälwan 1 million, Merdan Başlyk 100 manat, Allaberdi Pälwan 50 manat, Döwlet Gezde Pälwan 50 manat, Sultan Tokaçdan 100 manat, Azat Täjikden hem 100 manat. Toýuňyzdan gaýtsyn myhmanlar. Azat görüşýämiň begençine bir mal çykardy orta otur. Garaşdy bular begenç çykarda. Geçin bayramınızı. Ýaşyl futbolkaly pälwan Saýatdan, Şöhrat pälwan gara futbolka ýaňky ataly oglan Ahaldan. Şularyň 1 million 250 müň manat baýragy bar adamlar. Ey bol dedin ay çağırın çıkın hemmeňize geçin. Geçin. Geçirmese süş almıydılar. Derkaryň bar oturan pälwanlary. Gök futbolkaly ýa açyk ýaşyl futbolkaly pälwan Azat Täjik şo Garabekden, garşydaşy Kerkiden Han pälwanyň ogly Begenç. Aý git. Çekişden jumada Ahally pälwanly Şöhrat pälwan baýragyň üstüne 100 manat getirdi. 1 million 750 boldy şolaň baýragy. Sag bol Juma, toýlaňda gaýtsyn gapyňda şundan toýlar kän bolsun dost. 1 million 750 boldy Ahally pälwan bilen Saýatly pälwan. Çak çak çak. Azat Çarş bagşy orta gel. Saýatly kişi çarp hemen 50 manat goýýar saňa. Tutdurman berjekdi. Gel. Azat Çarş. Boldy. Mergen. Azdaka toýdan topukça, öý eýesinden hem 50 manat. Näçe boldy kerkili Mergen baýragyny ber ha. 1 million 700. Näçe? Ýok, ýok, bu kerkili. 1 million sen kişi alyň, ony satdyk goýda. Hawa, hawa. Şony alyp ber. Ýok, ony garmasana, oň muny däl ol. Bak, Mergen nesi etsin adamlar, çepek çalyň, kerkili Mergen pälwan üçin. Adam çarys gelämi, çarakga goýar, çarakga-da hemme kime goýmaýar, göwni ýetýän adamyna goýýar. Özüň güýçli pälwanmykaň agam sen? Oho, 500 müň manat azdakga gelene. Goýuň daway. Al goýýa gire goýjak adam. Mana al. Hiç ýok bolsa ok. Onda. Gir kim gir. Gir götür. O gir götürecek pälwanlaryň baş aýan adamlar da göter görkezişini 100 dollar diýene şular Türkden getiripdir Kiprden bawşy goýada. Soň birinji ýerine berýär. Ikinji ýerine 1 million berýär, üçünji ýerine de 500 müň manat berýär. Öyle gir küjekdi dur baryp göterber toýlyň adama beriň. Gyzyl sportiw karalan durandyr, öz sudýa şonuň. 100 dollar diýen şunuň bahasy. Konakka. Gapdaldan kellesini atma. Ahally, Ahally pälwan tutatyn Şöhrat pälwan ýyksa ýykylsa kimden diýdiň? Sultandan 500 maşy Şöhrata ýyksa ýykylsa bermeli diýär. Hoý, şu ýerde oturýan sudýasy ata. Aý sudýalar bäri gaýtsa mende günä ýokdur ha. Hany bara sudýalar ýa-da durmalyň dawa bolup gitýär şolar. Ýaň 1 million 750 üstüme. Aha. Näme edeyim bunu? Al koy. Boldy, boldy, boldy. Valla ortada da ýykdyň mı? Ýykdym diye bir diş. Ay mene koyayım o burada böyle Ha şunu bir mi saklan su görüs alın saklan tövbe şu görüs görülür. Yani seneden edip kim toy verecek olsa bir ýylyň dowamynda ay bir ýarym ýarym bir ýarymyň dowamynda verse dem bolýar. Şu ýaşakkadan ýoksun ne bamra dogry göwünläpdir Atajan aga da toý gurnatorlar. Döş goýdy adamlar orta. Bir ýyl bir ýarym ýylyň dowamynda toý edip biljek adam şu döş alyp ine ýaşyl pälwanlar bar şolar duzdadyryp bir pata alyp bilýär. Şol döş kim alsa toý verecek diýip. Şu pälwanlaryňam hemmesi saglyk bolsa çagyrýas bizler özlerimiz söz berýäs oňada. Ine haýsyňyz bolsa ony pikirlenip görüp çykyp alybermeli. Bir ýyl, bir ýarym ýylyň aralykda toý berjek adama berilýär şona. Ýykdyma? Şöhrat pälwan ýykypdyr, getiren näçe manat boldy aň? 1 milýon 700, 1 milýon 750 müň manat Saýatly Şöhrat pälwana goşulma. Şöhratma nesip etsin. Wallakama goşul. Orta pälwanlar üçin bir at goýýas. Başa görüşmedik pälwan bolsa öldü göwün etdiği pälwan bolsa çykybermeli. Orta pälwan. Ata meni at pas diýip 10 milyonyň tekinde gidýän at bahasy. Emin senmi? Geliyor atda şöyle kılçağı Atajan, belledi. Atajan dava edip oturma benim buhgalter. Oturan yerinde 100 manat koydum. Şo koyulan bayrak bize gerek kal. Benim adım namız gerek kal. Mollam. 1 milyon 750 Tane manat. olsa özün ver 100 manat. Doğru 1 milyon. Sen 750. 1 milyon 750 koyulan bayrak armayız. Kim koydu? Yok. Koyulmadı. Ay şokun etme ay. Murat Han, Murat Han görülsün deyip 1 milyon bayrak geldi. Nefes yağmur koyuyor çekişler bana. 1 milyon bayrak Murat Han orta açık. Öyle tane kulluktan geldi kapustan vada vardır onda. Murat neredeyse Murat Han? Murat Han nerede Murat Han? Nefes 1 milyon bayrak koysun. Men gelmeyeyim ben son koyar eylesinler. Atın, ata tutacak pervan olsa geliverin orta pervan. Ata görüşecek orta pervan. Yakı baş pervan oradan başka kim olsa çıkıverme orta. Lan yalnız saklı Murat Han öz orta gelmesen bayrağı ileri tula toy ulaştırmalı. Geleyim görüşecek o zaman orta çıkaydın ha. Ona yok o zaman çıksın kim bile görüşecekse görüşsün. Tak verdiyse de bir can kıradı mert olur ha. Son olur görüşsün diyeyim. Öyle ayttın çıksa görüşür. Ama çıksın. Ata çıksa olmazsa gelir orta. Emin var herhalde ortada. Emin nerede? Emin tamam çıkıyor. Emin gel orta çık. Babacan. Babacan. Ata görüşsün olun. Gelinler alalım. Ata görüşecek olanlar gelinler. Akoz görüşecek mi? Ata. Aha Murat Han öyle elleştirdi, silahla elleştirdi, buldu görüşecek davay. Uzaktan iki ama orta çıkıyor. Ata görüşecek olur, var mı başka ata görüşecek olur. Gel ha, gelin bak, bak, bak gelin gel. Şükran senim tur, gelin abi atıyorlar ay. Orta pervane silahı değilse gelin oynasın görüşme la. Bana kılıç akıllı pervan, emin pervan, Şükran kılıç görüşüyor mu? Gel, kılıç pervanla bir gidelim tutana ona. Gel kılıç. Başka kim var? Ne sen oldu, dört oldu mu? Mehmet görüşüyor mu? Geç ver geç. Gel gel Mehmet'im. Ay bunun var ya atın kaptanı 100 dolar içinde bayrağımı koyacaktın. At deyip göğün etmesi yere oturmam orta pervanları. 100 dolar içinde de koyacaktın kaptanına. O da konuşursa sana bay değil. Mehmet'im var. Neçe oldu? Kılsan neçe oldu bunlar? Ay bu 8 tane oluyorsun ay. Babacan, görüşelim, tur davay. Dayança ya kerkil dayanacağım sok. Murat Han'ın bayrağının üstüne yakkı çekişti Cuma'dan yine 100 manat geldi. Bir yarım boldu şu bayrak. Egon. Egon. Çağır ata görüşecek. Çağır çıksın orta. Ol karışık. Ne buldu? Yok yok. Hey ne oldu oğlum? Ver bayramını. Kehon. Boldu mu? Bir mal bir gence verin ver. Ağlı beni sokarız bir kere. Kol benim tarafına mok yegenim diyeyim. Yine yıkılmadı soya diyeyim. Bir gence bir verin bayrağı al bir gence. Sudýa aýtdy gutardy sudýa diňle. Ýa bar sesiňi çykarma gidiber. Olar ber baýraklary. Bäri gel. Men oň tarapyny alamok ýeňem diýip ýene şo göreş bolanok şo göreş. Al ber. Tamam. Ýa göreş yzyna sanat bersene. Al tutuň döresi. Gel hele. Birinjini çödele, birinjisini çödele. Ýykdym ýykyldy. Aýt sen aýt boldy, ýykdy diýseň boldy berjek. Men tarapyny alamok men oň. Göreş onda bar. Alym bäri gel alym. Kamera. Döşe, döşe aljak adam barmy adamlar? Bir ýarym ýylyň dowamynda berip bermeli üstüne toý. Arkaýyn çekinmän kim toý etjek bolsa korkman al bermeli. Hudaý ýetirýär, Allah Tagala ýetirendir toý etjek diýseň. Sakardan Çary kasap dönem toýa bir million geldi goşup. Çary aga sag bol agam toýlaňda gaýtsyn gapyňda şuny toýlar kän bolsun agam. Boldy bular dört sanysyny şol dört sanyny baýrak goýuldy diýdiler. Oňa dört sany oglan diýdi. Ýaňy almaga hajy adam almaga hajy etdi göresdirýär. Salyh diýdi, Esger diýdi, soň kim diýdi? Gudrat, soň dördünjisi Gurban geldi. Oraz geldi diýýär. Görsün dördüsini goýup baýrak goýup göresdirýär. Göreşiň täzeden bolanok. Gaýtadan gaýtadan. Täzeden göreşmeli adamlar kamerany gördi, ýegeniniň tarapyny alyp otyr diýip menem menden gaty görüp oturmaňlar. Mine kamerany gördüler, aýra çäre eken şo göreş. Aýra çäre eken göreş. Arassa bolsun. Murat han ýykdy malades. Kim ýykdy Murat han bar. Näçe manat bermeli? Bir ýarym ýyl gylyç atyp gylar jübüt ediberinde. Ba, eşe baýragyny berene Sylap berip täze gullukda gelen oglan muny ka heläk edip oturma. Senkä student däl ol. Al nesip etsin. 250 manat Murat han, Murat han toýa goşant goýdy. Sag bol Murat han. Aty tutmaly päwäler gylyjyň ýanyna gel, aty tutýan päwäler. Çykyň gylyjyň ýanyna. Ata göreşmeli päwäler gylyjyň ýanyna geliber. Ata göreşjek päwäler gylyjyň ýanyna geliber. Şunu, şunu mu? Ya kaydan, şunu mu Oraz Murat diyor. Hadi boldy, daway. Emin päwän bilen Ahally pälwan, Mertip bilen Şöhrat pälwan göreşýär. At baýragy bar şularyň. At baýragy bar şularyň. Döş ortada du adamlar gelibermeli. Başlıyorsun. Bolmady. Kudret göreşecek ama gel göreşe 4 sany diýdi ana. Ýa sizler 8 sany çykyp oturma gerek şul agaramlar deňraş 4 oglan aýdyldy da. Gaýrat ediň mal pema sen az agyr soň goşulýaň. Bulara goşulmaýaň bular. Ha? Ay sudýalar orta çykyňlar ha sudýalar o. Orta baryňlar. Boldy Babuş bilen Salyh Kudret bilen hem Oraz Murat dämi? Oraz geldi. Goý şu duhopkaň birini. Ona. Gireýine sudýasy geldi 15 minut garaşjakdy. Bolmasa baýrakdan aýryp guşak göreşe goýýas giriň baýraklaryna. Gire göreş, gir göterje olar bar beriňler. 100 dollaryň baýragy bar şu girdakileriň. Vay 100 dollarlyk, 100 dollarlyk da bahasy. Ustanok bar mene şurada. Kaç kaç Mehmet. Ver bu atlar ver ver diş. Kaçay kaçay kaçır kaçır kaçır. Meýdip ýeňiş gazandy. Birinji jüwde. Atyň birinji jüwdi şol.